Gowmy? Ýüzüňdäkini aýyrda toýly salowmalikim. Dur-da, dur ilki gürleşelim. Lan näme gele gelmän ugratýaň? Gowumy näçinji ýyl? Boýuň näçe aýt ilki. Tanaman duran-oga. Bir 50. Bir 50 bolsa oýnaňokmy? Nä tanaýan men seni? Gördümmi bir ýerde? Tanaňok. Tanaňok. Ýo, daş edip. Hä, tanatjak özüm. Al oýnar. Kim o yzyňdaky şo Zübeýdamy şo? E, yzymdaky bilen işiňiz bolmasyn-da, oýna, başla-da oýna. Şo gyzykly şu wagt sen tap köp gördük seni o gyzykly indi bize. Oglanlar bir gören zadyny ikinji gezek görmän Bolýa, sen aranok. al oýnaýaňmy Yslam? Beh, bolýa gel şo derejede göwnüň ýetýärmi? Ite degme gel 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 başla. At. Hemmejämiz laýk basalyň. Efekt, e ýüzüňdäkini aýyr, ýüzüňdäkini aýyr. Baniýe, baniýe TikTok, baniýe. Da, Ban baniýe berýär. oýnaber ahyry. Köp adam görüp otyr baniýe güjük diýip. Ýo, ýo. Aýyrmy? Aý meňki baniýe soň efir etip bolmaýar diýen ýüzüňdäkini aýyr. Men soň efir etip bilmeýän. Köp seňki ýaly on adam oturana. Wapşe betmişa. Hemmejämiz laýk basalyň. Ine gül, ö, gül ýaly ýüzüň bar eken-ä. Daýhan, Daýhan men seni söýýän diýip beräý-dä bir gezek gül gunça. Hemmejämiz laýk basalyň, hemmejämiz gaýrat ediň, oýun jezaly, oýun jezaly gaýrat ediň. Set Daýhan men seni söýýän diýip ýör. Söýýän diýiň Daýhan I love you diýip ýazyň. Daýhan I love you diýip ýazyň. Gaýrat ediň hemmejämiz laýk basalyň. Gül Gunça. Gunça. Haw. Näçinji? Seň ýaşyňdan on ýyl aýyr. Garaş. Hemmejämiz laýk basalyň kimde näme bar bolsa oklaýyn. 20 sekunt hem perçatka bar bolsa gaýrat ediň hemmejämiz gaýrat ediň. Ha, näçinji ýyl? 2001. Näçinji ýyl? Nä yslam näme az. Garaş başýok gördüm gördüm başýok ha birje minut garaş. Ese nomer aýtsana bir SMS ýazaýyn-da saňa nomeriň näçe aýdan? Köp bilýäňmi ýa köp bilen soraýaňmy näme o tiktoker soraýaňmy näme tanamadyk rano berdim başýok berdim moderator nä tiktoker bolduňmy hä tanamadyk rano nä bloger soraýaňmy Bir minut bir minut bir minut bir minut seret e haramzada 800 adam bar dört gül dört gül dört gül hemmejämiz gaýrat ediň hemmejämiz He diňle Açyklyk, e, Gunça, diňle. Diňle 800 adam bar. Mundan sen iň soňky gezek görenime 10 ýyl boldy. Hä? 9-njy klasda görendim seni. Ondan. Men men seň bilen aramda hiç zat bolanok, ikinji bilen men dostum bilen söýgülim diýdi. Aý Ondan ne? Ne üçin men hakda soraýaň ony? Iki gaty her kimde näme bolsa gaýrat edip. 10 ýyl boldy, 10 ýyl men ýadyma düşýär, men düýn näme ýenim ýadyma düşýär. Şirin şop. Iki gyz, iki gyz. Saňa döneýin. Jana, ýürek. Kimsel? Kimsel? Öw! Kimsel? Siril şop. Öw, bu näme? Abdy, salam aleyküm. Kimde näme bolsa, spasiba, ýürejiklem. Arap hat, saňa döneýin. Arap. Ýalkap o, ýalkap diý, arap gatlaga. Arap şehdir aýtdyň we. Diňle meni. Şeh. Şeh näme onnoň? Hemme jany laýk goýuň, oýunjak adam gaýrat ediň. Gunça. Gunça gaýrat edip aramyzda hiç zat bolmady. 10 ýyl öň gördüm zat diýip aýda meni hemmesi blok etmek mümkin sen bilen görüşdim. Hiç zat bolanok. Kimde perçatka bar bolsa goýalyň 20 Serediň olar adamlar lýuboý erkek ömründe ýalňyşlyk edip bilýändir. Käde hiç zat tapmasa, guran ýagdaýynda ýalňyşlyk edip bilýän erkek kändir. Pully bolsun, gyzyl çiňoly bolsun, nähili pullam bolsa lýuboý erkek ömründe birki gezek ýalňyşlyk etýär gije ikiden soň, üçden soň. Bile edenden soňam bile näme üçin şo ýalňyşlygy etdimkäm, käşgä diýýär şo gün bilen jaňlaşmasadym, käşgä ýatsadym diýýär. Ýöne şony etýä erkek. Lýuboý erkekde şo ba şeýtan. Şo şeýtan ba. Men ýöne şo ýalňyşlygy etmedim. On ýyl öň dokuzynjy klasda şu gyz bilen dostum bilen söýgülidi. Şondan tanaýan. A tak men ömrüme şu gyz bilen görüşip göremok. Hudaý bar ýokarda. Allah bar ine bereket bar. Dok gaýrat edip tanaýan zat diýse ýalňyş zatlary pikir etmäň. Gaýrat ediň. Estafrallah. Görüşemok men. Aýdaýyn ýöne lýuboý erkek ýalňyşlyk etýär gije ikiden üçden soň ýatsa. Sypatsyz gyzam bolsa kirlem bolsa erkek ýalňyşlyk etip bilýändir. Erkekler şo ýalňyşlygy etmemek üçin irräk ýatyň. Gaýrat ediň. Irräk ýatyň ýalňyşlyk etmäň. Soň irden gündiz bile ýalňyşdym diýýäňiz. Gaýrat ediň. 20 sekund! Bas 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 bas. 10 sekund 10 sekund. Pisi geläýmezdir. Sekund bar uzaltma. Bas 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 bas. Agam Daýhan aga ýöne VPN-iň dogýar seňem muňa seret. Her oýunda näli VPN-iň dogýar agam gyzlar ataňda VPN-iň doganok. Kim sen? Sagja bol agam. Student Abdy Kemal 77 Mehmet ýürejigim şirin şop. Daýhan aga näli VPN-iň doňýar agam näli VPN-iň doňýar. Efir açýaň, gyzlar bilen ýazyşýaň. Gyzlar agşam meň efirimden soň 5 sany gyz ýanyňa çagyrýaň kwartira. Gyzlara üýtgeşik-üýtgeşik suratdan ugratýaň direktden. Mesele ýok. Yslamyň efirini atmaly wagt efir doňýar. Şo gyz gyz gyzlara üýtgeşik-üýtgeşik suratlar atma agam. Şondan doňýar VPN. Lan. Näme diýýäň? Hemmäňize spasiba. Birinji gezek oýnaşýan Agam men näme bilen. etjek bolýaňyz? Aka ýalkap bir krug alyp näme etjek bolýaňyz agam 3000 efirine baryp. Näme etjek bolýaňyz bir krug öldürjek bolýaňyz boýam bir 50 müň. Boýam bir 50 müň. Diňle meni däl. Eee dur burmy dur. Meni däl seni. Seni. Men näme etsinler kruga salyp olar. Menden derek.